Hop sada musulman doganymyz soragy şy ki sen şu kun mobaýllarda ýaňky Kuran bar içinde dehretsiz Kuran okymaklyk dehretsiz Kuran okymaklygyň aýby ýok. Şu wagt maňa dehretim ýok ferezden. O men ýatdan Kuran okaýan-da, ýatdan Kuran okaýan, munda hiç bir aýyp ýok. Eger iniň haram bolsa-da, Kuran eşitmeklikde-de aýyp ýok. Bir adamyň ini haram, spiker bilen, mobaýl bilen ýa metjitden gygyryp dur-da, Kuran eşidýärsiň, munda aýyp ýok. Dehnetiň ýokmy, Kurana egildirmänjek ýatdan Kuran okamaklyk, munda-da aýyp ýok. Ýaňky mobaýllarda zatlarda Kuran bar, muň hakynda-da şu türk meseläň öz arasynda oturyşdylar ulamalar, fetwa şu çykdy, Ki gawusy Kurany mobaýlda-da bolsa dehretli elde görmekdir. Ýani şu Kuran sesini şeýle göňöňe çekýäň-de. Hawa. Ýok, dehretsiz bolmanyň bilen-de oňa ejaza berildi hawa.